Milli iqtisadiýetimiziň sal tepkinleri bilen ösmegine munasyp goşunt goşýan senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Agaýana Husus Kärhanasy yerli çyýmalyň hatabyna gurulşy önümlerini öndürmekligi ýurdumyzda ilkinjiler bolup ýola goýan kärhanadyr. Kuwatly kärhanaň önümçiligi üçin gerek bolan çyýmalyň 70 göterimi babadaýhanlarymyzyň bereketli topragymyzda ýetişdirýän gowaçalarynyň çöpü bolup galan bölegi ağaç garynlarydyr. Gowaça çöpü we ağaç garynlary owa hozurlukçylardan we telekeçilerden bellilen tertipde satyn alınýar. Bu kärhanaň ýyllyk kuwatlylygy 20 000 metr kub ağaç garynlarynyň dıkylanyrylan gatlygyny öndürmekden ibaretdir. Önümçiligiň işlepgenini döwrüň talabyna laýyk ýola goýan bu hususy kärhananyň işçileri halkymyzy ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasda gurulşyk önümleri bilen üçin etmekligi baş maksat edinip tuton ýerli zähmet çekýärler. Bäsleşige ukyply önüm öndürýän hususy kärhananyň umumy tutýan meýdany 3,5 hektar bolup oň çäginde gurulşyk önümleri, barlykhana we beýleki önümleri ýerleşýär. Bu önümler dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enzamlary bilen üçin edilendir. Ağaç garynlasynyň dıkylanyrylan gatlygyny taýýarlamak üçin zerur bolan yerli çyýmal ilkinji nowatda barlykhana bölüminde gözden geçirilip, oň dykyllygy we çyýglylygy barlanýar. Soňra önümçilige goý berilýär. Bu yerde önümleriň ýüzüne dürli renkli örtügi tutmak işlerim fazlaçyky ýola goýulýar. Ağaç garynlarynyň dıkylanyrylan gatlygynyň ýüzüni örtmekde, ýürüýte teristeleriň ýüzden gowrak görnüşleriniň ulanylmagy gurulşyk önümleriniň hil derejesini hasam ýokarlandyrýar. Ýokary hilli taýýarlanylýan dürli renkli önümler dürli görnüşli mebelleri, tekçeleri we gapylary ýasamakda. Diwarlary örtmekde we beýleki gurulşyk işlerine ulanmak üçin niýetlenendir. Daşary ýurtlardan getirilýän gurulşyk haritlaryndan epesi arzan bolan bu önümler ýokary hilliligi bilen tapawtanýar. Bu kärhana ýaşlary iş orunlary bilen üçin etmek hemde içerki we dünýä bazarlaryna bu önüme bolan istekleri kanagatlandyrmaga da uly ýardam edýär. Türkmen telekeçileriniň ihlasy bilen bina edilen bu kärhanada her aýda ýokary hilli gurulşyk önümleriniň uly tapgary öndürilýär. Häzirki döwürde Agaýana Husus Kärhanasy özüniň ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasda bolan gurulşyk önümlerini Özbegistana, Täjikistana, Kyrgyzstana we Owganystana eksport edýär. Diyarımızda gurulşyk önümleriniň bolçulugyny üçin etmek baradaky işlere munasip goşuntlaryny goşýan bu kärhanaň iş hünärmenleri ýurdumyzyň hususy ulgamyny ösdürmek barada uly işler alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.